Maşgaradaky zorlukdan ezir çekýän aýallara ne howsarlary, ne hökümet, ne de jemgyýetçilik guramalary arka çykýar. Bawutly maşgala urmak arzu umydy bilen durmuşa çykan durtunyň duçar galan agyr durmuşy Türkmenistanyň maşgaladaky zorlugyň gerimini açyp görkezýär. Bir gedek adamsy urup onun elini döwdi. Ol hassahana ýerleşdirilen lukmanlara ýykyldym nidi. Adamsyny gorady. dursun durmuşu çıkalı ver adamsının zulmunu onun urgulorunu çıdap geliyer deyip orta yağışlarına akıbır zeynan maşgalı azatlık radyosunun havarçası bilen gurrun döşlükta itti. Havarçı Türkmenistan'ın maşgalı dağı zorluğun gerimine ürünme üçün için yurdu içinde bir neşe rayet bilen tökbet döşbol di. Olorun arasına dursunun beren gurrunlöri köplöri gen aldırmadi. Sebabı bizim yurdumuzda ayal maşgalalar erkek adamlardan pes gürlüyer bir ayal aytti. Ne kanun ne de khosarları ayarları öyde olyan goh kalmaqaldın, urgulardan goroyar deyip ol sözünü goştu. Köpöyde ayal maşgalan adam suryan olsa köpöyde kakaları oğul gıyılarını zulum bilen saklayar deyip yeni bir gurrunlöri saklayar deyip yeni bir gurrunlöri saklayar deyip yeni bir gurrunlöri yönes biyurtli çikilörün köp sarp edilmeu hem kia xalatda öy terrorunu körük bir Dursun dün öbür gedek bir nəyə çəkədək adımsı tarafından urlub Ol ilki qayinin etinə derdini düşündürməyə gətiyinən şiyar. Enə öy dəolunun tarafını Qov gelini olsan beydip ərini yamanlaman, xidmatını bolurdun niyer. Yaş gelin yene bir neçe vaqt urgulara çıdap gedýär. Ýöne maşgarada qyzdorluk diýnar ýerde diýmeýär. Dursun ahyr soň öz ene içini dökýär. Çyda gyzymnyp ene atay diýär. Çyda ýaşlyk edýändir. Hem medat geçer yol duşun hem düşünür diýip içi ýanygyny dursuny ene atasy gowulluk berýär. Ene atasynyň dursuny arka çykmaýanyny düşünüp adamsy maşgarada qyzdorlugy Üy terrorunu beter oduk duruyar. Adamsi önküden beter urup başlayar. Sonra dursun yine de kesel Yanan gelinin sabır kesesi doluyar. Bu sapar kesel da lukmanlara içini dökyar. Adamsinin ödünü idgiderli uruyanlığına idiyar. Lukmanlar ekspertize barlığını geçiriyar. Polisiya çağıryar. Polisiya dursunun adamtını çağıryar. Soruğu çeker. Bu soruğlardan sonra polisiya işgari oňuşup ýaşajak bolun. Hiç de üýtgeşik zat yok diýip dursuna akl berip işi ýapýar diýip dursunyň durmuşy barada orto ýaşly bir zenan gurrun berdi. Şeýle diýip dursuna adamsynyň enatasy hem öz enatasy hem kanun goraýjy edaralar hem diňe akl we ve gowunluk berdiler. Köp enata öý giyinlerini durmuşa çykarandan soňra bolýan guwaklara qoşulmaýardy, başga wurdy, inanma, başgalar başgalarda yani akyllylyga syn berýär. Ýöne bu ýalňyş düşünje, diýip ol aýdýar. En atalar öz avraylarını gorumaq üçin öz çağılarını odun içine öz elleri bilen atyarlar diýip habarçynyň gurrungdöşi maşgalada qızorlugy en atalaryň goşulmazlygyny öýüniň oňlamaýanlygyny aýtdy. Türkmenistanyň raýatlaryň maşgala durmuşy ýurduň maşgala kodeksi bilen düzgünleşdirilýär. Maşgala kanunçylygy Türkmenistanyň maşgalanyň islenlik agdasy babatda islenlik görnüşde zorluk edilmegine ýol bermezlik, maşgalanyň işlerini başga biriniň gatnaşmagyna ýol bermezlik, Maşgalada çağıların sağdın ötmeğinin öpçün edilmegi, eneligin, atılığın ve çağılığın qorulmogi. Maşgalanın erkek gülen ayağının birek birege olan töyü sesasını meyletiyin qorulmogi yali vizipelere ödüsün alyar. Azatlığın havarçısı filen gurrundöş olan beylekü var ulu yaşlı ayağlı adamsının ödününün hergun gün içke pul soru Gokh truvi anona Ol maşgalaňyň gündelik iýije-içijik işlerini zorudan tapýan we berýär. Bu gokh galmagyň er äri-aýalynyň arasynda geçmeýär. Reýsin bu maşgala daxylaryň psixikasyny, ruhy saglygyny-da täsir edýär. Hökümet äri-aýalynyň er arasyndaky gokh galmagala goşulmak islemeýär diýip bir yerli psiholog Alatlyň haýwatçyna gurrun berdi. Görlüýän in haýwatçyary 5 gün tutsaklyk, ýöne tutsaklykdan gelenden sonra öz maşgalasyna öňküden beter eziyet berýär diýip psikolog sözüne goşdy. Köplür maşgaladaky zorluga ykdysady kynçylyklary, ýeter ýetmezçiligi, spirtli içki iç içmek ýaly yaramaz enlikleri sebäp görkezse, beýlekileri türkmençiligi aýyplaýar. Türkmençilikde aýal maşgala öz adamdan ayrylyşda ilki bilen şol ayal maşgalany günäkär edýärler. Eger ayal gowy bolsa, şu dardy, geçirimli bolardy, awrayny gowrardy diýerler diýip bir ýaş gyz gurrun berdi. Adamlar ol maşgalada çekilen ýeýetleri, kemsitmeleri, urgulary bilmeýärler. Bilseler de erkek adamlary haqly çykaryarlar diýip ol sözüne goşdy. Maşgaladaky erkek diýdim dowrlugynyň aňyrsyna ýatan sebäpleriň ýene biri hem maşgalada ekleyici meselesiniň gowdgulmagydyr. Dinanlaryň sözlerine görä erkekleriň arasyna Mening uyum, mening zatlarym, men gazanym niip dawa turýan adamlar hem bar. Köp işlemeýän ayal maşgalalar çykkyntyl ýagdaýda galýarlar. Erkek adamlaryň arasyny öz maşgalasyny giýjän ýary üýünden gowup goýberýän adamlar bar diýip bir erkek adam aýtdy. Aýal maşgalanyň hem çaýgyl bolsalar, Olary iýillerini qawul edesleri gelmeýär diýip ol sözüne goşdy. Köpleri görä türkmen jemgyýetini aýal maşgalalar iýilgün näme diýer, millet näme diýer, adamlaryň diline düşsen erwet bolar diýip bir topar tanalýan ýa-da tanalmaýan, bolor bolgusy adamlaryň <laughs> gep sözünden çekinip kyn durmuşda ýaşamagy saýlap alýarlar. Bizim ýurdumyzda <laughs> daşary ýurtlarda hyýaly düşen aýallary gorojak <laughs> gurumy da ýok diýip bir ýaş gelin Hökümeti değişli olmadık cemiyetçilik kuramalarını gözününü tutup gururun verdi. Kıyınçılar Türkmen cemiyetine devam ediyen bu problemaların in ve vali meselelerin biridigin aydiyarlar. Bu problemi çözgütsüz kaldıkça bir neçe ayağlı gıydın canları hu pasını galiyar deyip yerli sinçin ıqtadi. Bağıtlı maşkalaları hem bar. Bağıtlı maşkalalar gülü oynap yashayar. Bağıtlı maşkalaların hekayası biri birine menzeyer deyip bir yaş gelin hamsıkdi. Turkmenistanın kanunçuluğu erkeklerin ve ayarların arasındaki den hukukluluğu kepilendiriyar. Turkmenistan ayarları karşı yekirmelerin ehri görünüşünün yoğuk edilmegi boyunca halkarı konvensiyaya koşuldu. Yönü kanunçuluk iyi işidine cemiyetin durmuşunu öz beyanını tapmayar. <laughs> Lewapty polisiya we hobtdyq kulluklary Islam diýap ýürelor we Berdzyan writeri izlerlemek, olara mejburen alkogol içirmek, seýlede taqqyl goýýan adamlaryň taqqyllaryny fierdirmek çäherlerini ýene güýçlendirýärler. Azatik radiosunun yurdun gündoğru velayetinda kabar sasay bu görünüşlü rey çayarlarının yılın dovamında ince mezek keçirliyandigini ozorki yedeklerden indi hopsuzluk güçlerinin islam dini adetlerini berca ediyanları yüze çıkarma uçin suullari hem isi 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 Habarçiimizin 20-nji ýanwarda beren maglumatyna görä, häzir bu reýt çäreleri Lewawyň ýetasan Farab we Çärje ýetraplaryndä geçirilýär. Suhepdäniň ortalaryndan wäri ýasy 50 wästen geçmedik islam adatlaryny bir jaý edýän gündä namaz okuyan raýatlary ýerli jaý ulanyş edaratyna we arçynlyklara çağıryp düşündürüş işlerini geçirýärler. Hoptylyk güýçleri bu adamlary ýüze çykarmakda, ýyla daýrasynda şugullaryň maglumatlaryna kim bil wagly ýarlar diýip, efirde adynyň dilip dilip tutulmagyny Faravın 30 yasli yasaycasi gurun verdi. Havar chemiz palitsyanin kucuda sakkali sakil usin adamlari saklap palitsya bölumne eltiandigi oloru dini ekstremist ve vahabis dilip shubka bildirilandigini hem bellidi. Palitsya darisinda kanun goroyci ve khopsadik isyarilarinin paiz sudilar ulunip adamlarin mertebisini kemsidiyandigi hem niktalyar. Ish alade vilin bir hepte tovurigi sakkalimi sirmandim. Goro maskasi sakkal asak tusti sakkalimin bardigini gursa volyardi. Farabın küçüsünden bari arkam polisi işgarları ılgap gelip sakkalın var deyip polisi bölümüne ekittiler. Dini dapti suurları berca edip etmeyendigim, arak içip içmeyendigim bilen gıdıklandırlar. İksağı çemesi soru ettiler. Deyip didar baştan geçirenlerine azatlı'n havarçısına gurrun ol sözünü dowam ettirip, tanışlarımın arasında dini adatları bir cay bilen gıdıklandırlar. Men beyle tanışlarımın yoktuğuna aittim. Polizi çalı üsün sakkalı yüzümün pasporta aksuratıma qabat gelmeyandigini öngü sürüp, elimi pek verip sakkalımı sirdirtti. Sonra da vahabist bolmayan bolsan iç deyip arak içirttiler ve sebebini düşündürmezden, hiçkili kvitansa doldurmazdan illi manat müçverinde cerimi tölüttüler. Solun polizi bölümünde minin yali yeni 10 tövörege adam bar deip diýip diýdar söze. Mundan başga wagt çemet geçen an onuň harpda 14 ýaşly adamyň bir öýde jemlenip juma namazyny okayan portody polisiýanyň kurtap girip oloruny ählisini tutuk edendigini hem anyklamak başardy. Ýa-laçak ýurtda karana iki haýdyt hem ýokdygyny öňe süriýän türkmen häkimetleri we ýylyk bilen birlikde meçetleri hem yapypdylar. Taklanan adımları karantin düzgünlerini bozmakta ayıplap, vaxtlayın tutu xana ekittiler. Olorun qıqbalı varada həzirlik çı mağlumat alıp deyip, bu yağdayları izarlayan farapli yasayıcıların biri xabarçiyyimizə gürrün verdi. Azatik radiyotu bu aydınlanlar varada Livap velayet, Seyli de Çarcı ve Farap etrap hakimliklerinden, Milli Xubsuzluk Ministerliklerinin Livap takı komentari alıp bilmedi. Türkmen häkimetleriniň dil üstü bilen berýän görkezmeleri täsinde amal edilýändigi aýdylýan. Raýatlaryň sakly goýup bermegine giýilen gadagynçylyklar indi en ýyl wäri dowam edip gelýär. Türkmen ritmiýetleri bu gadagynçylyklar we olaryň täbäpleri barada ýylat köpçüligini aç aça-aça düşündiriş bermeýärler. Bu barada döwlet mediýasynda kim hiç zat aýdylmaýar. <laughs> Türkmenistanda mektep oquwçylarynyň rus dilinde sapak berýän klasslardan türkmen klasslaryna geçýän ýagdaýlary köpüllik Adatlyň aşgabatda habarçylaryň aýtmagyna görä, munyň geljekde ýaşlaryň uniwersitetlere girmek mümkinçiligi bilen baglanşygy bar. Köpler uniwersitetlere girenlerinde türkmen synplaryny gutaranlara her tykmatçylyk beriljekdigini anan ýarlar. Adatlyň habarçylary köp sanly mekdep okuwçylarynyň ilkinji nowatda mektebi gutaryanlaryň türkmen dilinde okanlygy hakynda testat üçin türkmen dilinde sapak berýän klasslara geçenligini 22-nji ýanwarda habar berdi. bu ýagdaýyň ýerlerine türkmen dilinde orta bilim alanları kabul etmek baradaky buyruk bilen baglanyşykladygyny bilim edaralarindaky çeşmelerine salgylanyp aýdarlar. Şunun bilen baglanyşykda häzirki wagtda onlar çeýnata öz çağalaryny türkmen synplaryna geçirýärler. Köpüsi 1-nji klassdan rus dilinde bilim alany okuwçylar. Kutatan doon bärsindzi mektepte shuil 6 alto kutsi rus bölümünden türkmen dilindaki klasa geçirlipdir. Hedirka vaxta shavadın bir neci mektepinde rus dilinde oka diyan klaslar var. Havarçılarımız shu vaxt olurun saanının oonu goloidu darlar. Shoku yilinin başında havarçılar ortaca 30 goloi rus dilinde sapak veriyan mektepleri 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 Türkmen dilinde sapak veren sınıfı gutaranlar, Türkmen dilinde şahadat nama alyarlar, Rus dilinde okudiyan sınıfları gutaranlara Rus dilinde şahadat nama veriler. Azatlıng havarçılarının maglumatlarını vura universitetlara giyirmaga dalaş ediyanların orta bilim haqında katistatlarının Türkmen dilinde bolmağını talav ediyan gorkuzma dilden verilipdir. Bu arada resmi havar olmandır. Azatlyk radiosi bu barada Türkmenistanyň Bilim ministrliginden hem resmi düşündürüş alyp bilmedi. Habarçylarymyz bilen anonim görleşen bilim ulgamyndaky çeşmeler munyň häkimetleriniň türkmen diliniň ähmiýetini güýçlendirmek we türkmen dilinde okaýanlaryň sanyny artdyrmak islegi bilen baglanyşyklady gynaýdylar. Sonky ýyllarda Türkmenistanda daşary ýurt dillerinde okumagyň meşhurlygy artdy. Ýurtda türk mektepleri köpçülük bilen ýapylan soň ýylada rus dilinde bilim berýän klasslar hasam meşhur boldy. Habarçylarymyzyň belleşýär ýaly rus klasslarynda dürli milletleriň wekilleri şol sanda köp sanly türkmen çağılary okuyar. Getyä 3-nji augustaň ahyrynda garaşsyz neşirleriň we adatlyk radiosuň habarçylarynyň Aşgabatda we Ýewrdiň beýlikki sewetlerinde rus dilinde sapak berýän klasslaryň köpçülikleýin ýapylyp başlanandygyny habar beripdi. Munyň bilen baglanyşykda 15-nji sentýabrda Döwletin daşary işler ministrligi bianiýamy ýaýratyp, Türkmenistanyň daşary işler ministrligine rus dilide sapaklary dikeltmek üçin ýagdaýy anyklamak haýyş bilen hat ýerendigini meňledipdi. Türkmen hekimetlerine resmi biyanat olmadı. Bu yagdeleri Türkmenistan'ın dövlet haber verir seri hem biyan etmedi. 3 sentyabrda adatlygyň döwlet edaralarynyň birindäki ygtybarly çeşmede Türkmenistanda 2030-njy ýyla çenli ekli mekteplerde rus dilinde okadyan sapaklary ýok etmek meselesine hökümet derejesinde fikir mälim etdi. Türkmenistanda rus dilli synplaryň ýok edilmeginiň fonunda ilat rus dilinde gürlemezlik üçin häkimetleriň basyşyna sebäp boldy. Sonki iki on yillikta Turkmenistanin ilatinin arasinda Rus ve Turk dillerinin meshkurliq artipdi. Dashar yurt dillerinde bilim almaq yash Turkmen rayatlarina, son Dashar yurtlarin universitetlarina girmaga mümkincilik döröder. Köpadam Rus ve Turk teli yaylumlarinin programalarina Sputnik kanallara arkali tomosh eder. Öňki ýyllarda Türkmenstanda ilatyny türk dilinde bilim almak mümkinçiligim çäklendirildi. Türk dilinde okadýan ýokary we orta mekdeplerin ençemesi ýapyldy.